Boldy diýýär. Aljak malym indi boldy. Aljak malym indi boldy diýsene. Okay, okay, okay. Come in, come inside. Come inside. Ýuwaş diýýär. Gir. Awa, indi beýdip alaý. Dur, howlukma, howlukma häzir. Arça, howlukma. Bolýar, bolýar. Ana, ejeň dany. Baý diýýär, come in. Haý diýýär. Haý diýýärmi ýa? Hi, how are you? You welcome. You welcome. Congratulations. Hi, how are you? Come in, come in. Come inside the car. What does it say? Yeah, Oh, nice. registration. My country, my back country for Where are you from? Uh, Iran. I am Iranian Turkmen. Oh, nice. The, the, all the um, Afghanistan, Iranian Turkmen, Iraq Turkmen, all the the Turkmen do it, do it same thing? like, yeah. Okay. Yeah. Nice part. Yeah, you're welcome. It's okay. Hani başka başka minecek yok mu? Ge gelecek. Hi, selam aleyküm. Ahlen ve sahlen. Ahlen bik. take a picture, take a camera. That's your sister, yeah? Yeah. I think so. The mother is a Canadian flag. There is have the Turkmenistan flag. Uh, government Turkmenistan there flag. Me put the flag that is a traditional. The my country. Bagtly boluň. Sag boluň. Sag boluň. Inşallah erte agşam Gaýdyp toý bellär restorana adawraýly Inşallah, tüweleme. inşallah. Hawa indi dogry öýe barýaňyz-a? Ýör öýe gideli hawa. Ýa öýe gideli diýip öz öýüňizemi? Ýaňky şu şu wagt öýüňizde dälmi? Hawa, hawa. Ha bolýa şu wagt öýe bararys häzir nahar düşüreris. Inşallah. Bolýa naharam teýýar. Ha hemmesi. Bolýa häzir men tille. Bolýa. Bolýa. Gaýrat et. Görüşeris. Gutly bolsun. Bolýa bolýa. Begenjine ýör öýe gitseň. Aý çaga gözüňe döneý.